Essalawmaleýkim eziz ildeşler. Sapar aga hoş geldiňiz. Salam Kemine ildeşler salam. Sapar aga bu gün köp wagtdan bäri hawa ekrana çykamzok. Ikimizem hawa. Şonuň nemesine dolduraly. Ýöne soňky bolýan üýtgeşmelere bir baha bermeli. Sebäbi soňky bolýan üýtgeşmeler bilen Türkmenistanyň ykbaly gaty kybapdaş. Bagly. Şoňa bagly bolup köp zat üýtgejek. Şo barada bir gürrüň edeli. Ine, Putiniň hiç bir güýjüniň ýokdugy orta çykdy-da. Ýagny biz bilýärdik onuň ýokdugyny. Ýöne muny köp adam hawa barmykan diýip ynanyp, ors güýçli ýene bir zat diýýär-de, sebäbi ýaňky propagandanyň täsiri uly bolmaly. Ýaňky düşünjeli, bilimli, okap bilýän adam Orsýetiň güýjüniň ýokdugyny şol wagtdan hawa bilýärdi öňden bäri diýeli. Ýaňky ol Orsýetiň ýaňky kommunist, sowet kommunizminiň dargamasy ýene-ýene gidýär bunuň taryhyny bilýän ýa-da biljek bolýan adam ýok, ýöne seretseň hemme zat görnüp dur. Indi Sapar aga biz şu taýda Türkmenistana hawa näme düşjek ýa diňe bu taýda Türkmenistana bir zat düşjek däl, başga ýerlere-de düşjek, ýöne esasy merkeze Türkmenistany goýup Biz öz pikirimizi aýdaly we ýaňky aňyr tarapa we gorky salaly. Hakykatdan hem gorkmaklary gerekli bu ýagdaýdan soň. Ýagny bu ýagdaý çykmanka-da gorkmalydy ýöne bir hakykaty görüp bilmeýän bir postsowet ýaňky diktaturasy bardy-da özlerine göwni ýetip ýa-da näme diýýärler oňa? O pelegiň çarhynyň aýlanmajagy güni görüp bilmeýän bir neme bardy-da. Indi şu zatlar oba görmäne mümkinçilik berendir diýip umyt edýäs. Aňyrky ýagny garşy tarap diýenimiz o diktatura tarapy diýeli. Ýaňky ýa-da kleptokratlar diýeli. Şu diktaturada diýibem buny ýalňyşýan bolaýmaly biz sebäbi bu bir Ýaňky banditskiý neme-de. Bir mafiozny gruppaň ýaňky töreden kriptokratiýasy ogurlaň döwleti diýen ýalak neme. Ol ýaňky özlerem Şarikowlar Putin tanamak üçin o Bulgakowyň şo eseri bardyr. Sabaç serse diýendirler. Şoňa seretseň, ne Putiniň Şaýguň onuň töwereginde bir topar nemeler bardyr. Žilinowskiý diýdi, eýlek diýdi. Bu neme hemmejesiniň suratyny gaty uly ussatlyk bilen o çeken. Bu Şarikowlardan bundan başga zat çykmasy gaty kyn. Ýöne Orsýet imperiýa ne biz imperiýaň ýykylyşynyň birinji ädimlerine şaýatlyk edýäs ine dünýä bolup. Ne Orsýet ýeke Putin däl, Putiniň gideni nemesi kän bir önümlem däl mikan diýen. Putin ähli Orsýeti Orsýeti bitirdi-de. Indi bu dargamaly. Bundan başga nemede ýöräp bilmeýär. Ýa Altyn Ordaň ýok bolup gidişi ýalak-da. Öň şo töwereklerde Altyn Orda diýip bardy. Hawa, mongollaryň. Hawa, şu wagt Altyn Orda nirde? Mongoliýa, şoň düýbi Mongoliýada, Çingiz hanyň nemesi. O-da ýok bolup gitdi indi. Ýaňky slawýan nemesiniň merkezi bundan aňryk ine Ukraina bor. Orsýedem ýaňky Orda, Altyn Ordyň nemesi bor. Mongoliýa ýalak bolup galmaly-da. 20-30 ýyldan şondalak bor. 20, 25 döwlete bölüner. Ýa şoň başy. Ony ýeke men däl, ony görýänler neme. Ne edil şu Ukrainany bombalaşy ýalak. Ýöne o döwrüň nemesi bular ýalak ýykyjy nemesi tehnikalary ýokdy. 1881-nji ýylda gökde PWŞ bilen şo taýdaky eden zatlary bilen şu Ukrainadaky edip ýören zatlary desseň zatda. Menden ne şolar ýalak nemäni oýurdy-da. Ýa bular elmydama ekspansiýa diýýär. Demek şu döwletiň territoriýasyny giňeltmek üçin onlarça milleti gylyçdan geçirdiler-de. Kawkaz 100 ýyllap Kawkaz urşy dowam edendir. Şolaryň ýarysyndan gowragy şu wagt diri galanlary köpüsi Türkiýededir, käbir arap döwletlerindedir. Bularyň nemesi gaty aýylganç. Ine Türkmenistanda-da nemeler bardyr. Ýagny Guşgudaky şo kres bardyr. Men doglan ýerim gapdalynda. Kemine Ýekaterina bagyşlanan ýagny öňki ors patyşasynyň Ýužnyý toçka diýýär-de. Şoň nemesi türkmen gymyldadybam bilýän däldir. Bolmasa ne Seljuklar ýadygärlikleri bardyr. Şolary ýykyşdyryp neme edip bilýärler, töweregine pagta ekip öderer ýaly edip bilýärler. Ýöne Ýekaterinaň nemesine elle giribem bilýän däldirler, ýyllada boýaýandyrlar. Hek bilenmi, boýa bilenmi. Ne wassal nemesi biziň nemämiz. Ne bizde şu Putin eden hereketleri ne şo zatlar goýardy-da. Bolmasa ýoň propaganda bilenmi, ylym bilim bilenmi, o başga zatlary güýmäp bizde şo zatlary, şo duýgulary uklatdy-da. Özümden neme diýende men bir ors nemesine ullakan uly bir söýgim bolmasa-da bir ýigrenjim ýokdy. Bular ýalak neme-de däldi. Ýöne ýürek bulanjy eken. Görüp dursaň etjek işleri. Özem hemme zatlaram ýalandan neme edilen, gurulan. Şu diýýän zatlaryna üns berseňiz, ähli zady ýalandyr. Tersine-de. Onuň ýalan ahlagy ýok edýär. Ahlak bolmasa kanunyň hem işlänok, hiç zadyň hem işlänok-da jemgyýet bir näme diýeýin, orslaryň özlerine şu bydla diýilýär-de. Şolaryň nemesi-de. Ine şu wagt nemede uruş gidip dur-da. Ukrainada ne ors soldatlary bar, ondan ýaňky Orsýetiň içinde beýleki milletler hem kände. Ne şolaň özüni alyp barşy diýä şu kommentariýalaryny diňleýän-de, evet. Gaty wagşy diýýär-de. O garryny ýaşam bilenoklar diýýär, şu aç bolsalar diýýär, awtomatlaryny diräp öýleriň içine girip diýýär, bir garry gurtulaň elinden iýjegini içjegini alyp diýýär, gerek neme etmese-de garşylyk görkezse-de atyp diýýär, şeýdip ýörler diýýär-de. Ýene beýleki milletler Çeçenler hem has akylly diýýärler-de. O akylly dälläni bir neme diýýär-de, ýa bir adamkärçilikli. Olar ýalak biz pirdel nemeden oklar diýýär-de. Hmm. Bu hemmejesiniň düýbünde-de ýaňky şu türme bardyr. Şu orsuň türmesi, türme sistemi. Orsýetiň 40-50 prosenti edil özleri bolmasa da eneler atalary şu türme demesinden geçende. Indi şu zatlary siz göz öňüne getirseňiz Türkmenistanda da şu has aýylganç formasy geçip durandyr. O halk gul ýalak ýaňky gul ruhuny oturdýarlar da, ekýärler şu. Ne azat halk bilen şu wagt gullar uruşýar da, ne Orsýetiň gullary ne azat boljak bolýan, ýa ukrainler bilen uruşýar. O iki bir millet diýä on ýok. Olara gul. Bularam azat. Ýa azatlygyň nemesini dadan gadyryny bilen men topragymda ölsemem sizi göberjek däl diýýär-de. Men gorajak diýýär. Milli nemeleri oýanyp nemedende. Bolmasa bularam ors köpüsi Ukrainanyň içinde ors kän-ä. Bu genetika seredenok-da. Hawa. Ine, şol propagandaň, onnoňam ýaňky seni gurşap alýan sredaň bar-da. Şol adamlaryň beýnisine gaty uly täsir edýär. Onuň propaganda, şulaň ýaňky propaganda maşyny gaty aýylganç özem ýigrenji. Ine şolaň nemelerini biz öz nemelerimizde görýäs-de, prototiplerini. Bular yani 5-nji koloniýa diýerler-de. Özüm KGB-nyň bu da 5-nji uprawleniýesiniň aşagyndaky neme, şoň üçin 5-nji koloniýa diýilýär. Şolaň hemme ýere hem täsiri bar. Ne Ukraina bilen Orsýetiň urşy, ýa ors NATO girjek bolýar diýip bahana edýär-de. Ýöne düýbünden o däldir. NATO bolmasa girenler gapdalynda böwründe otyr. Pribaltikanyň näçe ýurdy. Norwegiýa bar bu tarapynda. Olar täsir edenokdan bu nähili neme diýýär. Çehiýa, Sloweniýa bir topar nemeler barda. O girenden näme? Sen kim? Senden soramaly. Hmm. O sen etjek zadyň girip bilýän, o sen nemäň bar, ýa bähbidiň bar. Ony beýleki döwletleriňki ýok. Gidip Siriýany bombalap bilýän. O sene 5, 6, 7 müň kilometr uzaklykdaky neme. O sen şo taýda bähbidiň bar. Liwiýada bar bähbidiň. Beýlekileňki bolmaly dälmi? Şu güýjümiz bar diýýär-de. O güýjem ýalan eken-de. Ýa Potul tanklary bilen, nemeleri bilen. Şöyle bir söweşlerde ruh motiwasiýa söweşýändir. Ýaragam ýaragdyr bolýar. Şo milli duýguly nemeli nemäni ýeňip bolýan däldir. Şu wagt Kiýewi alanda-da, ýeňdim diýip neme edende-de Orsýet eýýäm utulanda. Hawa. Ukrainany berende näme edip biljek? Ne? Onu bolmasa Orsýetiň ýeri azmy? 21-nji asyrda toprak barada neme edip ýören Toprak meselesi bolmaly däl ýaňa bir ildeşimiz ýazypdyr Eziz Amanow diýýäli. 21-nji asyrda toprak däl adam kapitaly diýýädä esasy neme. Ol adam kapitalyny hem has dogrulajak bolsak akyl ýetişdirilen adamlar akyl hawa. Adam bar adam bar ine Hindistanda-da bir ýarym milliarda ýakyn adam bar. Ýöne ine Şwesiýa diýeli dokuz ýarym Millionlap adam bar. Arasyndaky tapawuda serediň. Ne Orsýetiň berýän milli hasylyny berýär. Başda işte. Ýa. Näçe esse tapawudy? 140 million. 10 15 esse az. Az bolsa-da o deň. 15 esse güýçli bolup dur häzir. Neme deňeşdirmeli bolsa edil neme boýunça, göwrüm boýunça. Soň Sapar aga ine bu bu gowy edip baglaly bu meseläni. Indi men şu nemäň kitaby bardy o uly neme tagtasy diýýär şoňa başladym diýip aýtdym Sapar aga. Iki gün boldy. Brzezinski men diýişim neme bolansoň adyny dogry aýdyp bilemok. Brzezinski. Hawa. O ady bilenem köp tanalanok ýöne o kitabynyň ady bilen tanalýardy kitaplarynyň ady bilen. Sada dil bilen ýazýar. Oba iňlisçesi aňsat, beýleki terjime edilen diller hasam aňsatdyr. Köplenç aňsatlaşýar-da bir dilden başga dile terjime edilende. Okamagyňyzy doga neme edýän, maslahat berýän. Ýöne şo taýda imperiýalaryň taryhlaryny gürrüň berýär. Iň gowy tarapy. Imperiýalaryň taryhyny gürrüň berende sowetlerem geçýär-de içinde kän bir geçenok. Ýöne beýleki nemeler bar. Ine Rim imperiýasyndan başlaýar ösen kökli diýip. Soň arasyndaky tapawutlary deňeşdirýär. Ýa indi şu taýda orsuň edýän ýa şu wagtky edýän hereketi hereketini 3000 ýyl ýok 3000 ýalňyş bolýar. Biziň eramyzdan öňki 140-njy ýyllarda bolmaly. 140-njy ýyllarda Rim imperiýasy näme ýaşaýar. Şo ýyllarda ky nämeden hem has pesde-de düşünjeden. Hem düşünje taýdan pes, hem ýaňky tehnologiýa taýdan eger deňeşdirsek, o gaty pes, dogry ulanyp bilenok, maksadynyň nämedigini bilenok. Ýaňky rimliler bilýän eken, maksada görä bir zatlar edipdirler. Ors näme isleýänini bilenok-da şu wagt. Ors, hawa, näme isleýänini bilenok, näme üçin näme isleýänini bilenok, sebäbi karar alma mehanizmi ýok Orsýetde. Ýaňky bir adam bar, bir adamam zäherlenipdir güýç bilen. Ýagny güýç bilen zäherlenip. Bir adam däl, kemine ors jemgyýeti kesel, gaty kesel. Men ýaňky orslaryň içinde önüp ösen adam bular bilen bir topar tanşymyz, bilşimiz gürleşip neme edip ýören adamlarymyz. Jemgyýet kesel. Hawa, içinde sagdan saglar kän. Ol ýöne 71 prosendi ne şu wagt şu Putiniň şu edýän demesine hawa diýýär, dogry diýýär. Ýo bu goldaw berýär. Bu Sapar aga ýykyljak bolýan bir jemgyýetiň diýeli, döwletem diýmäli, sebäbi döwletlikden şu wagt çykdy, döwlet hökmünde görülmeýär, tanalmajagam. Ony ýykýarlar. Indi bu taýda näme boljak? Hawa, jemgyýet dargajak. Jemgyýet dargasa gaýdyp hawa ors düşünje ýa-da ine ruskiý mir diýerler-ä. Şonuň hiç sözüni hem edip bilmeýärler-de bu sagatdan soň. Adam üýtgär, ine şu Orsýet diýlen döwletem bolmaz adyny şu neme ýa Zolotoý Orda diýerler ýa ýene bir zat diýerler, ýa Moskowiýa diýerler, şolar ýalak bir zat neme etmeseler bu eden günäleriniň aşagyndan çykyp bilmeýärler-de. Şony reabilitirdi etjek bolup atlaryny hem üýtgederler. Bu bir, ondan ine şu uruş indi soň gutarar. Bir aýdan gutarar, üç aýdan, alty aýdan. Ony biz kesgitläp bilmeýäs. Ýöne gutaranda-da eýýäm Putin utuldy. Utulanyň neme sebäbi bar-da. Indi bu sanksiýalar golaý-golaý bunuň üstünden aýrylmaz. Tä şu atomly bombasyny ýok edýänçä aýyrmazlar. Ony etdirler. O bir, ikinjiden ýaňky Ukraina ýetiren zelelini şoň nemesini ödederler. Kontribusiýa diýilýän näme ady bardyr özi. Onda da trillionlap neme çykar. Onuň eden zatlary şäherleri tekizläp çykdylar. Ýo häzirem 500 milliardyň üstünde o şu şäher täzeden gurjak bolsa. Aý trilliondan aňryk geçer. Bir şäher, bular näçe şäher neme etdiler. O alan zatlaryň hemmejesini yzyna bererler. Krymam, beýlekisinem mejbur bolup bererler, özlerem berer. Ýo almakçy diýýär biz neme Ukrainanyň daşary işler nemesinden ýazylan okadym men şu gün okadym ýaly. Bize degişli topraklaryň hawa bir metrinem beremzok diýýär. Hemmesinem yzyna aljak. Eýýäm şol ambisiýa döräpdir ukrainlarda. Kararly. Olar neme milli ruhuny dikeldip bildiler-de. Ýa millet boldular. Eýlekilerem gul. Şo gul ruhy otyr. Ýa şuny men ýa men pikirimi gutaraýyn, soň ondan şu türkmen bilen meňzeş ýerlerini aýdaýyn-da. Ine kontribusiýany tölederler. Onam Orsýetiň içinde näçe sany awtonomny respublikalar bar indi. Tatarstan diýdi. Başgyrtystan diýdi, Kawkaz, Kawkazyň özi 15 döwlete neme etmeliler. Indi şolar da näme günä bar? Tatarstan alla. Ol uruş edýäne merkez Moskwa, bu Putin. Owa. Oň nemesini yzyndaky nem bedelini ödemelem tatarlar ýa başgyrlar, dagystanlylar ýa çeçenler. Biziň nemämiz däl diýer. Any şo şeýle şo bahanalar bilen ýuwaş-ýuwaşdan bular aýrylyp başlar. Eýýäm Kuban men aýyr biz aýryljak diýýär. Bu ýaňky edilen zat gaty ýalňyş. Hiç bir e, akla sygjak bähbitli tarapy ýok-da. Bunu diňe Şarikowlar edip bilýär. Öň hiç zat görmedik. Demeler, bulaň ýaňky Putiniň 90-njy ýyldaky ýagdaýlaryny bilýän men. Ine, Nyýazowam däliräniniň esasy sebäbi şol. Ondan birdenem o dünýäň baýlygy şulara gelýär-de. Ellerinde milliardlap milliardlap nemeler bar. Töweregi bilen. Ony götermäge injik gerek. Ol 4-5 ýyl işläp, gyra çekilen bolsa, ullakan gahryman ýalak bolup taryha ýazylyp bilýärdi-de. Bunu ol edip bilenoklar-da. Sebäbi gitse yzy ýapylmadyk-da, ol yzy götür görünip dur-da. Bu zatlary edip ondan gidibem bolanok-da. Şeýle bulaň nemesi meňzeşdir. Hemmejesi. Ýa-da ne Lukaşenka serediň. Kerçik ekip ýören kolhoz başlyk gowy bilýän. Hawa. Ýok, şolar ýaly adamy nemesine döwlet özem ýeke-täk neme bolýarlar-da. Ýene-de töwereginde ýa kollektiw akyl bar bolsa, Olaň samsyklygam bildirenok-da, sistema oturan ýerde. Ýöne olar döwleti hemme nemäni öz nemesine çekýärler. Ýa bir adamlyk döwlet edýärler-de. Kanunyň üstüne çykýarlar-da. Bular üçin kanun ýok-da, bular kanunyň üstündäki nemeler. Onuň şu propaganda bilen halkyň kellesini ýuwup, o taýyndan allap, bu taýyndan allap. Ne 30 ýyl geçdi de. 30 ýylda. Ne azat bolan döwletlere serediň. Çehiýa, Sloweniýa, Pribaltika döwletlerine serediň. Şolaryň ösüşine serediň, ýaşaýyş derejelerine serediň, ýeten nemelerine serediň, öndürýän önümlerine serediň. Ondan hem Orsýetiňkä serediň. Neft, gaz, şoňa meňzeş nemelerdir ýa. Ýagny ýeralty baýlyklary tokaý. Özem dünýede iň ullakan territoriýaly döwlet. Baýlyk diýseň aňyrsy bärsi ýok. Halkam o 15-20 prosenti gowy ýaşaýar galany Hudaý saklasyn. O taşlanan şäherleri, Sibiriň içindäki şäherleri zatlar seretseň Hudaý saklasyn. Hemme zadam ýalan. Şu güne çenlem ýa ýer suw reformasyny eden däldirler. Birem. Ýa e, Belarus hem şonda ala. Ukrainada etjek bolsa etdirenoklar da. Şo pro ruski bolan soň etdiler. Ýa Türkmenistanda da ne o, o bizi düşman edenleriň düýp sebäbi şo. Sebäbi bularyň nemesini düýbüne gabat gelen. O temada soň deges. Hmm. Ne? Türkmenistandaky ýöredilýän neme de şulaň nemesindäki neme. Ýa siz näme etseňiz ediň, ine siziň gyzyl çyzyklaryňyz diýýärler. O, o syýasy reforma etmeliler. Ykdysady reformaňyz Şundan geçmeli däl. O bilimiňiz ösmeli däl. O bilimi kontrol edýän adamlar ne kän gürrüň berdik-de Hramow barada. Siziň beýniňiziň ýagny menýusyny o siziň çagalaryňyzyň näme öwrenip biljek nemesiniň menýusyny şolar berýär-de. O türme sistemaňy sistemaňy oturdyp berýärler. O saňa-da eliňe dürre berip, o pul gazanmaly mümkinçilik berýärler. Senem özüňkileri gyryp ýören bolýarsyň. O esasy üns bermeli meselelerden aýdýar, halkyň ruhuny öldürmeli diýýär. Gorka sagynda bolmaly. Hemmesi meňzeşdir. Ýöne biziňki periferiýa bolansoň, şoň wagşy görnüşi bolýar-da. Onda jahil, jehalet üstüne gelýär-de, bu ýöne hasam wagşy bolýar-da. Ine, Türkmenistanda edilen zat, bulaň ogurlan pullary hiç zatda. Şularyň ýetiren zyýanlary bilen ikisini deňeşdireňde. Düýede gulak ýalak diýseňem bolýar-da. Ine, üç nesili gelejegini ýok etdiler-de. Üç nesil. Ine şu wagt biz kän met nemeleň içine girip ýörüs-de, pikir etmeli zatlar. Adam ýok, olaň düşünjeleri zatlaram, ýagny beýni ýuwulan pikir edip bilmez ýalak derejä getiripdirler adamlary. Wiý diýýär-de. Ony nähilek beýle bolýar? Ýagny informasiýadan mahrum etseň, şoň içine hiç informasiýa girmese, 15 ýylda şeýle bolýar-da. Degradasiýa bolýar. Demoralizasiýa bolýar. Şu wagt Türkmenistan doly demoralizowan. Degradirun. Onuň özleri elleri bilen etdiler. Yani türkmeniň eli bilen etdiler. Olar kän zatlary ýa türkmen öz içinde ýaşanda da görenok da. Ýöne kanunyň üstünde bir topar gurluşlar bardyr. Bu näme üçin gerek diýip soraýan adam ýok da. Ne biz Indiki gepleşiklerde şularyň käbir bölümleri barada gürrüň ederis-de. Ýa bürgüt diýen. Hawa, ýaňky prezidenti goraýan goragçysy-da. Prezidentiň goragçysy hökmünde tanalýar bürgüt ady bilen. OMON, OMON-yň bir görnüşi. Hawa, onda spesnaz diýibem bar, OMON diýibem bar. Indi ýaňky bürgüt prezidenti goraýan bolsa, birinjiden-ä onça sany otaýyk näme üçin gerek? Iki, şolaň Türkmenistanyň türmeleň içinde näme işleri bar? Ýaňky edil OMON ýalak regulýarno gelip ýaňky nemeler ýenjip ýördi. Indi prezidentiň ahranasy bolmaly gurluş. Ol ýa banditski nemäň nemesi ýalak-da. Ondan türmä gelenlerinde de diýe. Ol türmäň eýesi, başlygy, nemesi, o zatlara seredenok, olaram ýenjip ýörler diýe gerek bolsa. Ähli kanunyň üstünde-de, konstitusiýanyň üstünde. O prokurory eýlekisi beýlekisem ýok diýip üstünden sürüp gidiberýärler. Nämäni aňladýar? Döwlet gurluşy ýok diýilýär. Indi şu täze Türkmenistan gurlanda ine şol adamlar bardyr. Bu adamlar düşünip ýa düşünmän eden jenaýatlary bardyr. Ýöne şo taýda işlemeler jenaýatdyr. Sebäbi döwletde döwletiň hiç bir nemesinde olar ýaly gurluş bolmaly haky ýok. Kagyzynda-da ýokdur, kanunda-da ýokdur, geregem ýokdur. Talap ýok-da. Näme üçin prezidentiň giden goramak üçin giden goşuny bolmaly? Özem aýratyn goşun bolmaly. Özem ýa basan adamlaryny gidip türmede urup ýenjip Bu näme üçin edilýär? Bu ýaňky halkyň. ruhuny öldürmek üçin, döwmek üçin edilýär. Ýagny şu 30 ýylda türmeden geçen adamlaryň sanyny bir göz öňüne getirjek bolup görüň. Şol adamlaryň hemmejesi şu görgüni, şu döwülmäni, ezilmäni, kemsilmäni geçen adamlardyr. Türkmenistanyň 60-70 prosenti bardyr. Ýagny erkek göbeklidir. Hawa. Ýagny ruhy döwük adam. Ony başgalasam görýär-de, çagasam görýär. Olaram döwülmeli-de şu zat. Näme Onuň netijesinde görünip dur-da, şu wagt ine türkmen öz bolşuna seredäýmediler. Ruh diýlen zat ýokdur. Guluň ruham ýok-da. Hawa, indi şul adamlary siz nädip bagyşlajak? Bilip edipdir ýa bilmän edipdir. Buň yzyny düzetmek mümkin däl. Pul bilen hem mümkin däl. Şul adamlaryň hemmejesi gaty iň soňky derejede o ýagty birinji adam nähili günä eden bolsa, ondan hem neme bolmaly-da. Şunuň günäleri. Bulara diň atuw. Başga hiç neme bular ýagty Türkmenistanyň topragynda ýa-da ýer şarynda bularyň ýaşama nemeleri bolmaly däl. Atuw ýeňil gaçar Sapar aga, atuw. Ýakmak bar wagty atuwa nämä gerek? Sebäbi bu ogurlyk ýöne bir ogurlyk ýa gazanç däl-de. Olar üçin, özleri üçin gazanç ýa neme bolup biler-de. Ýöne sen öz halkyň üstünde edilýän oýnuň On bu da kompleksli edilýär-de. Ine, türme ýagdaýa beýle. Onuň bilim nemäňem onam çökerýärler. O daşyna-da çykma gelme nemäňem çäklendirýärler. Şolara gerek adamlar çykyp girip bilýär. Ýa-da hiç bir nemesiz ýöne goýun ýalak gezip ýören adamlar çykyp girip bilýär. Sen biraz ýagny beýniňi, kelläňi işletjek bolýan adam bolsaň, saňa çykma girme-de ýok. Iş etseňem pul gazanyp başlasaň üstüňe çökerler. Bularyň sany kän-de. Ne biz şu zatlary gaty gowy düşünmelidiris. Ýagny kökleri. Onuň şunalak ýagdaýda da döwlet ýok diýlen nemäni özleri subut edýär-de. Saýlaw geçirip ýörler kemine. Bu altyapysy bolman, halk azat bolman nähili saýlaw bolup bilýär? Siz näme üçin aldanan bolmaly? Halk onam düşünenoklar-da. Hmm. Ne döwlet gurluşynda biziň ne 30 ýylda döwlet gurluşy barada hiç zat edilmedigini, gaýtam tersine 30-njy, 40-njy ýyllardan hem pes derejede şoňa ýetirilen. Döwlet adamlary diýilýär-de. Ýöne döwlet adamsy ýok Türkmenistan. Döwlet düşünjeli adam galmandyr. Pikirem ýöredip bilenoklar-da. Men döwlet adamsy boljak, men prezident boljak diýenem kän. O erbet adam däl. Ýöne sen seret, altyapysy bolman, ýagny fundamenti bolmadyk zada üstünde nädip jaý gurjak? Ne saýlaw diýilýär-de. Nemesi bolmasa düzgüni, tertibi, kepili o halkam rahat bolmasa ýalan bolmaly. Ýalanjykdyr. O şuňa ýöne şu ýalany o bizem ýalan sözläli diýip gatnaşyp ýörenlerem bar. O ilk bilen ýa saýlawyň bir kada kanuny bar. Ilk şuny etmeli. Onsuz nädip demetjek? Saýlaw diýlen zat, ýagny e, Bir döwletiň bekasy diýilýär-de. Gyzyň namysy ýalak zat bolmaly-da döwlet üçin. Özüm sagat ýalak bolmaly, aýna ýalak bolmaly. Özüm prozraçny bolmaly. O islän wagtyň barlap bolýan bolmaly. A şo bolmasa saýlaw diýilýän zat saýlaw däl ol. O ilki bilen şony edeli diýen adam ýok-da. Saýlaw geçireli. Prezident boljak diýýärler. Ine saýlaw geçirdiler. Prezident däl, bolup bilenoklar. Türkmenistan prezidentsiz. Öň bir kanun prezidenti bardy, indi hijem ýok. 5% adamyň gatnaşmadyk da. Ýok, 3, 3. 3. Ony bir ine iň dogry o hasaby hem aýdyp bereýin 3. 80 hawa 80 prosentinden ýokarda hawa ýaňky saýlawa gatnaşyp bilýänler. Daşynda gezip ýör. Hawa her sandyga-da 40-50 adam arasynda barypdyr-da şu goýlan sandyklar bar-da 40-50 adam arasynda. Ýurduň içinde-de 20 prosenti galýar. Soň 20 prosentiňem diňe şu mugallymlar ýene bir zatlar zordan hawa iş alyp barýarlar. Ýaňky saýlaw alyp barýarlar, ýaňy işleýänler-de. Şolaryň içinde-de gatnaşmadyk. Ýok, gatnaşanok. Mugallymlaryň hem köpüsi gidenok, sebäbi habarlaşyp neme edip ýörüs-de. Soň ýene bir gyzykly bir zat aýdyp geçdi. 3 million 700 näçe müň hawa saýlawçy gatnaşdy diýýär-de. Indi men bir zada haýran galýan. Türkiýede-de saýlawçy sany gaty az diýip bilýän. Ýaňky 35 million. 15, 16 million Stambulda. O saýlawçy nemesi bar. Saýlawa gatnaşýanlar elmydama 25 million şoň ýaly gaty az neme çykýar-da. Ýok, ýyl neme ilat sanawy bolman. Hawa, men şony şoňa getirjek bolýan. Ol ilat sanawyny saýlawda belledilermikä? Indi şu kemine kimiň 18 ýaşandygyny, kimiň ölendigini, kimiň saýlama hukugy, ýagny nemesine ýaşyna ýetendigi baradaky bilgiler bolman, O sen nädip saýlaw geçirýäň nädip? O ýurduň daşynda ölen adamlaryň sanyny bilenok, içindäkini hem bilýän däldir. Däli. Indi e, bu zatlar owa bir özleriçe bir dekorasiýa etdiler-de owa indi. Özleri ynanýar, owa şu hemme kimem ynandy boldy diýýärler-de. Ýöne munuň ertir bir güni bar-da. Ýollaryň meselesi bar, ýollary açdyrýarlar, bular mejbur açdyrýarlar. Hawa bizem mejbur açdyrjaklary üçin hawa sesimizi çykaramzok. Ýaňky adamlaram ýöne ýere köçä çagyryp, hawa gygyryp olary bir alada goýup ýöremzok-da Sapar aga ýaňky çagyrmaýandygymyzyň sebäbi. Mejbur ýollary açdyrtýarlar ýaňky daşyndaky ýurtlar hawa mejbur hawa biziň bilen ýüzleşmeli boljaklar. Gitjek ýeri ýok. Hany Garşymyza gelip baba ýüzümize seredip biljeklermi? Onam indi görübereris. Ýöne kemine jemgyýetimiz bir zada neme etmeli iň soňy ýaşaýyş her kimiň özüne gerek. Ýagny bu ýaşaýşyň hem düzgün tertibini şu jemgyýetiň özi gurmaly da. Ony biri gurup berse bolýan däldir. Ine iň bolmanda ýöne daş töweregiňe seredip bir deňeşdirip bir analiz etmäni. Ukraina mysal, Ukraina mysal ýetip artýar. Ukraina ine öz döwletlerini gurýar-da. Indi e, şol nämä-de geleli Sapar aga, ýaňky e, Putiniň daşarky e, täsiri diýeli, täsir edýän ýurtlara özüçe täsir edýärmikän diýip ýören ýa-da şoň başyna özüme degişli adam getirsem täsir edip bilermikäm diýip ýören neme bar-da ine Ýaňky Amerika bilen Orsýetiň täsir edişini deňeşdireli Sapar abi biz şu taýda. Amerikanyň täsiri nähili? Amerika hiç bir ýurduň hem başyna bir prezident belläp ýene bir zat edip ýörmeýär. Neme-de gaty pes derejeli iş we netije berjek nemesi hem ýok bu zadyň. Indi bularda näme bar? Birinjiden-ä global ykdysadyýet bularyň elinde. Ýaňky dünýäniň nemesi, tehnologiýasy birinji öndürilýän ýerleri şo taýda. Ondan soňam maliýe, finans tarapy. Ine, Sapar aga, şo zatlar nemedir, ellerinde-de. Soň indi şonuň bilen her dürli syýasat oýnap bolýar, şo zatlar eliňde bar bolsa, her dürli syýasat oýnap bolýar. Saňa görä adamy özleri saýlap berýär ýaňky milletleriň. Ine Ukrainadaky saýlanan neme näme üçin ine orsuň adam orsuň çykarýan adamlar saýlanman ýaňky demokrat neme tarap meýilli bolýanlar saýlanýar ine uly bir sorag da. Bolýa indi on ony o taýda goýaly ine Lukaşenko Putiniň adamy diýeli şo taýda durda şonuň Lukaşenkanyň Putine peýdasy boldumyka ine geçenki ol 2020-nji ýylyň gyk wagyndan soň peýdasy boldumyka bir peýda getirdimika ine sorag-da sen orsuň elinde bir tehnologiýa ýok sen maşyn öndürip bileňok Tank mank ýaňky uçar ýene bir zat diýýän ekeni. O zatlaram ýalan çykdy. Ne bir derde ýaranok-da. Ýaňky nemeleriň öndüren 40 müň diýýär-de ol NLO diýýär. Ol neme bilen Angliýa bilen Şwesiýanyň ikisiniň bile öndüren nemesi bar-a. Tank urýan NLO. Stinger ýalak neme. Stinger ýaly ýöne tanklar urýar. Ýerdäki nemäni urýar. Ýer üçin niýetlenen. Şonuň bahasy hawa 40 müň dollar ekeni. Ýaňky Javelin-iň bahasy 72 müň dollar eken. Bahalaryna seredýände urulýan tanklaram 3 million dollar. Indi nemäni görüň, akyly görüň. Günbatar bilen ýaňky Putiniň arasyndaky akyly deňeşdiriň. Hiç zat ýok bularyň elinde. Ýok, baýrakdarlaram bar, bu türkleriň baýrakdarlaram. Hawa, baýrakdarlaram bar. Baýrakdarlar indi 2 million bilen 5 million arasynda üýtgeýär diýýär onuň neme enwantorlary bilen diýýär. Ony olar has ýokary neme-de, ýöne şu elde bir adam göterip 3 millionlyk tank urup bilýär-de bir 15 sekundyň içinde. Indi şol şo zatlary hasap edip bilmän urşa girýän akylyň goýjak adamy nädereje bolar ine. Bu neme oýunlar şonuň ýaly edip oýnalýar, ýaňky akyl bilen ölçenýändir hemme zat. Ýaňky ykdysadyýetiň nämäň hemme zadyň ösen bolsa şonuň arkasynda akyl bardyr. Ha nemäniň ýollaram Orsýetiň ýollaram Türkmenistanyň ýollary ýalak bolsa diýmek Türkmenistanyňky ýaly bir akyl bar diýip pikirlenibermeli şoň arkasynda. Üýtgeşik akyl çykmaýar onuň. Soň neme bardy? Dünýäniň iň uly döwleti. Ýöne geçen şu gara ýollar boýunça neme bardy-da? Şoňa seretdim. Dünýäde birinji Amerika, ikinji Hytaý, üçünji hem Hindistan ekende gara ýol boýunça. Nemede gelýär bir onunjy ýerlerde te Russiýanyň gara ýollary nemesi şonça ullakan araçägi bolmasyna seretmezden. Sapar aga. E bu zatlaryň hemmesi bir Orsýetiň başaryp bilmeýändigini görkezýär we başaryp bilmeýänligine seretmezden näme diýýär nemesi Kap dagynda diýýärler-ä o söz nähildi? Ýok, olaň imperskiý nemesi otyr, döwlet gurluşynda otyr. Ýaňky taryham şony neme edýär-de. Şu basybalyjylykly neme, şu giňelme nemesi bar-da, ekspansiýa diýilýär-de. Şolar ýalak neme bulaň eýýäm ganyna däl, süňküne geçende. Ol otyr, şu Putiniňem nemesi, ýa gözi nemesi doýansoňlar şolar ýalak duýgular oýanýan bolmaly-da. Ýa dünýede iň neme. Soň ine 19-njy asyrdaky neme seredeli Sapar aga. 18-nji asyry almaly sebäbi 18-nji asyrda gulçulyk nemesi bardy o wagt orsam kän bir ýokdy. 19-njy asyr dogry gelýärdi ine hasaplasak deňeşdirsek. Ine Ýewropanyň ekspansion nemesi bardy-da, ýaýrama syýasatlary bardy. Ýöne olar nähili ýaýraýardy? Söwda bilen Sapar aga. Gidip basyp almaýardy. Ine şol ýaňky aýdan kitabyň içinde ýazýar. Näçe 300 million, ýaňky rimler 300 million adamyň ýaşaýan ýerine. ullakan giden millionlarça bir goşun bilen tutýan ekende. Indi ýaňky neme gelýär? Angliýa. Angliýa gelýär. Soň Angliýa birnäçe müň adam bilen näçe täli şol 8000 adam bilen Hindistany uprawlýat etdiler-de 100 ýyldan gowrak. Hawa, neme Sapar aga ine Hytaýyň bir bölegi, ýaňky Osmanly imperiýasynyň galyndylary. Soň şol arada Eýran bar. Eýran şol şo ýurtlaryň daşynda, soň Orsýet bardy ýokarda. Şo ýurtlaryň daşynda hemme ýeri kontrol edýän ekende. On dokuzynjy, ýigriminji asyrlaryň başlarynda. On dokuzynjy asyryň soňy, ýigriminji asyryň başlarynda. Ýok, biz Gollandiýada şony edýär baş. Şonuň ýaly günbataryň bu zatlaryň nemesi näme arkasynda ýene akyl bar. Edýän işleri dogrumy? Dogry däl ýöne ýaňky orsuňky bilen deňeşdirjek bolsak ine. Orsuňky bilen ors nähili girip oba gan bilen uruş bilen alýar. Gelýär göni oba men oba siziň topraklaryňyzy aljak diýýär. A toprak nemesi bar topragam ol ekin ekmejek bolsa ine 21-nji asyrda. Neme kemine bu geň zady men sizi azat etjek diýip gelýär. Ýaňky faşistlerden, nasionalistlerden, terroristlerden, o narkomanlardan sizi azat etjek diýip şu wagt urşup ýör-de. Bularam bizi azat etme diýýär, sen öz işiň bilen bol diýýär-de. Orslaň özi, nä Harkow ors şäheri. 90 prosent ors. Ors gurulýan şäher Harkow. Şu Harkow yani iň neme direnip duran şol. Gerek däl diýýär. O soň indi şol nädip almaly? Ha. Indi ýaňky e, başga üýtgeşmelere seredeli Sapar aga. Ýa Belarusa öňräk azrak aýtdyk ony ýene gaýtadan aýdaly. Belarusam e, ýaňky oppozision diýeli-de. Oppozision däl, olaryň edýän hereketi e, şu ýurdy halas etmek diýen ýaly bir komitet gurupdyrlar. Şo boýunça hereket edýärler indi. Ýaňky nämä düşünipdirler? Diýmek, problema düşünýärler. Ýurt biziň elimizde däl, şonuň üçin ýurdy millet halas etmeli diýýär. Şonuň ýaly komitet gurýar. Soň indi Özbegistanda-da gaty uly bir üýtgeşiklik bar. Özbegistanyň daşary işler ministri biz ýaňky orsuň basyp alan ýerlerini tanamaýas, ýagny tanamaýas diýeni Ukrainadan aýry hasap edemzok, Ukrainanyň topraklarydyr diýýär. Ýöne orsam diýýär, tiz wagtyň içinde urşy goýmaly, taşlamalydyr diýýär. Ýagny çekilmeli o taýdan, edýän iş jenaýat diýip, Özbegistan şony aýdýar-da. Ine, uly bir sorag. Özbegistanda bäş soňky bäş ýyldan bäri bir üýtgeşiklik başlady. Hawa, ikinji bäş ýylyna girdi üýtgeşikligiň. Indi bunuň aýtmagynyň bir nemesi bar, ölçegi bar, hasaby bar. Ýaňky indi Orsýet bitdi, gutardy. Hawa, biz hemme zadyny gördük. Güýjem ýok eken, hemme zadam ýalan eken. Indem üste-üstüne-de ýaňky sanksiýalary iýenden soň adam bolmajagyna düşünýär. Indi biz azat diýýär ýaňky. Özbegistanyň aýdýan zady şol. Özbegistan indi biz azat, ors bilen işimiz ýok, gaýtam. Terjimesi. Hawa, terjimesi şol. Hawa, 20 gün mundan öň aýtmady ony. Hawa, 20 gün aýdanlar 20 günden öň aýtdy, ýaňky uruş başlamanka bir aý öňünden aýdyp başlady ine Ýewropa ýurtlary. Hawa. Indi ýaňky Özbegistanyň goňşusyna geleli. Dem günortasyndaky goňşusy bar Özbegistanyň. Türkmenistan diýip. Indi bular iň post sowetleriň içinde iň samsyklary-da, ýaňky Berdimuhamedow we şonuň daş-töweregindäki, ýaňky Hramow, Mramow. Şolaram samsyk, ýa hakyky samsyk. Şu samsyk bolmasa şu ýagdaýa getirmeýärdi oň arkasynda näçe neme bolsaňam, güýçli bolup gizlenip duran bolsaňam görünmän. Ýa Şonuň ýaly problemany Türkmenistan tarapy görüp bilenok, ýaňky Özbegistanyň bir oppozisiýasam ýok bir üýtgeşik. Sapar aga ine neme tarapy gülkünç diýmäýin-de bir gyzykly tarapy. Ýöne Türkmenistanyň ýaňky Berdimuhamedowlaryň garşysynda gaty ullakan bir akyl bar. Ýuwaş-ýuwaşdan birigip duran ýaňky. Nähili diýeli? Problema düşünýän. Problema düşünýän hawa Berdimuhamedowlary nädip aýyryp hawa bundan soň hawa hiç dünýä gelmedik ýaly edip ýaňky ýa nesli barda çagalary ýaňky näme ol Serdaryň gyzjagaşlaryny alyp gelipdir indi şo gyzjagaşlaryň ömrüni kül etjek ýaňky akyl barda bular jemgyýetden uzaklaşdyryljak o çagalar. Olar bilimden uzaklaşdyrylmaly hökman suratda, sebäbi jezasy bolmaly. Şo taýdan, şo nemeden çaga ýetişmeli däl. Gerek bolsa daşary ýurtdan oba bir ýurtlar eýe çyksa alyp bilerler. Ýöne Türkmenistana gerek däl we şolara degişli hiç bir neme. Şolaryň daş-töweregindäkileriňem. Özlerine-de ölüm jeza jezasy. Ýöne Kemine biz köp problemalary ýaňky aýdybam bilemzok-da, gaty aýylgaç zatlar, özem milletiň namysyna degjek nemeler bar-da. Özem şuny edýän nemeler hukuk goraýjy diýýän guramalaryň nemesi, şo jenaýaty edýäniň köpüsi, ine oň bir ujuny aýdaýyn. Muny has içindäki nemeler, menä käte gürrüň berýärler welin, neme edip bilemok, çydap bilemok, goýuň diýende. Her mekdepde diýýär-de, her klasda altynjy, ýedinji, sekizinji klasda okaýan gyzlar göwreli çykýar diýýär-de. Bäşden ondan. Ähli Türkmenistan boýunça Halmyrat aga ýaňky Nebitdag barada gürrüň berdi welin, ýöne Türkmenistan splaşnoý şonda alak diýýär-de. Ony şo zatlary edýän, ýa pedofiliýa diýilýär-de. Şoň 50-60 prosenti hukuk goraýan organynyň işgärleri. Şoň ýaňky uçastkowoýundan tut, KGB-sine, altynjy otdeline, milisiýasyna çenli. Ine, bularyň edýän zatlary. Şu jenaýatlaryň 60-70 prosendi şol elinde hukuk bar, halky gorkuzyp ýören adamlaryň eli bilen edilýär. Muň içinde mollumlar, direktorlar, nemeler hem bardyr. Onuň ýöne esasy nemesi şolar. Bu hep türkmende bu boljak zat bu zatlar. O köpüsiniň hem ine şu wagt enesi atasy daşarda işläp ýörler. Çagalaryň näme ulalýanlaryndan habarlaram ýok bolýar. Köpüsiniň. Habary bolanda näme etjek? Ne? Döwlet ýok, sistema ýok, gurluş ýok. Ardyňy kime ýetirjek? Bu zatlaryň hemmejesiniň biri hasabyny bermeli bolar. Hawa hasabyny bermeli. Türkmenler şular şular ýalak zat bolar diýip. Sapar aga men e, size bir zat aýdaýyn. Hasabyny bermek diýmek bu sözlere düşünmeýärler. Bulara ölüm garaşýar. Bu söze düşünýärler. Hasabyny bermesiniň nemesi şol. Bulara ölüm garaşýar. E, indi gitjek ýeriňiz ýok. Bizem hawa kowalap size energiýamyzy ýitirmeýäs. E, Sähetli güni bar, olam eýýäm belliräk. Şonuň ýaly bir ýagdaýlary bar bularyň. Ýaňky ors dargansoň bular oba gidere, oba gaçara deşik tapyp bilmeýär. Pullaryňyzy nireden çykarjak? Türkiýäniň hem ýaňky öňündäki nemesi belli. O taýam üýtgeýär. O taýda-da bir gaçar ýaly ýeriňiz ýok. Soň ýaňky bir giden biziňem oligarh diýip aýtmaly biz şony hökman suratda. Oligarh şolaram. Pul gazanyp, pul işläp ýören türkmenler bar. Oňam köp bölegini eýýäm tanaýas, atlarynam aýtdyk. Gurluşykdakylar bar. Dermanda bar. Daşarky söwda ýaňky nemede bar. Näme diýilýär oňa kargo. Kargo daşap ýörler-ä ýa-da pul transferleriniň arkasynda oturanlar bar. Olaryň hemmejesi eýýäm belli. A biz ony hemmesini aýdyp o wagt ýitirmäne gerek ýok, sebäbi gaty kän-de bularyň sanlary. Pul iberişip, pul çykaryşyp, ýaňky guran sistemalaram belli ortada. Bu adamlar hawa jezasyny çekmeli iň agyr ýagdaýda. Ýagny Türkmenistan hawa bulary sany köp bolany üçin bakmaly däl bulara. Hawa türmä basyp tutup bakyp nämä gerek? Ol göni hawa jezasyny bermeli. Şo nemeden hawa gurtulmaly Türkmenistan. Şolaryň Jesedem, ruham gerek däl bize. Şol adamlaryň. Ýürek bulanjy bir zat o. Ony tutup Kemine statistikany berip ýörler-de, ne urşuň gidişine, ne ortlaň istoçnigu kän neme edip duranok, welin belar neme ukrainler aýdýar. Uruşdan başlany bäri şu 13 müňden kän adam ors esgeri ölüpdir diýýär-de. 13 müňden kän. Hawa. Ýöne indi uruş bar bärde. Uruş gidip dur. Owganystanda 10 ýylda 14, 15 müň adam ölüpdir-de. Owgan urşunda, orsuň 10 ýyllyk Owgan urşunda. Ýöne türkmeniň uruş ýok ýerde. 50 müňden kän, ýagny şu türmeleň içinde adam ölen. 50 müňden kän, şoň 20 müňsi bezwesti, neme, ýagny jesetleri eýesine berilmedik. Ölen diri belli däl ýöne. Neme edip goýberilen. 20 müňden kän. Ondan 2 milliondan gowrak adamyň daşynda. Uruş ýok, hiç zat ýok. Ol ýa Ukrainanyň urşundan ýitgisi kän bu Türkmenistanyň. Ony ýaňky em edýän adam ýok muny. Bu dile getirýän. Hiç gurluş ýok. Diňe türmede öldürilen adam 50 müň oň hasabyny ine ine orslardan ha trillionlap trillionlap pul kesýärler-de hasabyny alýarlar trillionlap. Gaty ullakan pul. Biz kimden almaly ine? Sapar aga, 50 müň adam. Ýaňky e, bizde ýollar ýok-da, köçeler. Öýler bir adam şekilli öýler ýok. Uruş uruş döwründe bolýar-da şo zatlar, dogry dälmi? Bizde-de ýok, urşam ýok ýöne. Bu zatlaryň Kemine e, Ukrainadan çykan ha nemäň şu wagt 3 million ýetenok da, 2 millionyna geçdi, 2,5 diýerler-de. Daşyna çykan. Hmm. O dinamik günde üýtgäp dur-da. Ýöne Türkmenistanda uruş ýok. 2 milliondan kän adam. Özem çykjak bolanlarynda da yani täzelikde biri Mehmet 10 müň dollar berip çykypdyr da. 10 müň dollar. O men alak pensioneriň bir ýyllyk pensiýasy. Bir bokly tamožnýo şony berip çykmaly. Olara 4 mi 5 mi belli däl. Ol o puly nirden almaly ol adam? Na bana bir SMS ýazdy da, adyny aýdyp oturmaýyn. Ol ýaňky demän e, şu wagtky Mariupol insan koridor edip bilmän neme edip ýörler. Şonun alak da Türkmenistan çykjak bolsaňam şo ýaňky zilony koridoryň ýok da. Erkin çykybam bileňok. Ýöne biziň halkymyz gaty geň, kemine şu garynjalar bardyr, at garynjalary diýip garynja bardyr. O şo kellesini kesip goýberseň, bir üç gün dagy ýaşap bilýär-de. Gymyldap neme edip ýör. Ýöne türkmen kellesini ulanman 30 ýyl ýaşap ýör. Bunu da neme deňeşdirmek gelşiksizdir bolýar şonda. Ya bu zatlar görüň yok. Ol garynjan beýin diýýärler beýin ýok. Bu zatlar hemmesi görünip duran zatlar. İçini ýaşap görsün. Özüm çok edýän adamlar görýär-de. Gaty geň zat. Türme gurup sanatoriýada ýaşajak bolýaňyz. Onam diri edip bermeli diýip düşünýärler. O siz özüňiz gurmaly döwletiňizi. O ýaşajak bolsa ilki döwletiňi gurmalydyr. Hawa. Amerikalylara kim gurup berdikä döwleti? Ýa iňlislere. Ýa türklere Döwlet gurman, nemesini gurman kemine bu buňa prezident boljak bolup ýörünirken saýlawa gatnaşjak bolup. O saýlaw seň saýlawyň ýok. 130 ýylda şu millet saýlaw diýlen zady gören ýeri ýok. Saýlawyň nähilek bolýandygyny bilýän adamam ýok. Men saýlaw görjek bolsaňyz da Türkiýede saýlaw geçirilişini seredin. Şo taýda-da bir neme däl diýilýär-de. Ýewropada ondan hem nemedir. O düzgün bolanda nähilek bolmaly? Hmm. Şo zatlar bolmasa senem ýalan sözleýän, oturanam ýalan sözläp otyr. Ine şu wagt ine şu wagt Myrat Gurbany şo töweregindäki adamlar bilen ýa Berdimuhamedowyň oglunyň komandasyny deňeşdirip görüň. O-da ýalançy, bu-da ýalançy. O men demokrat diýen ol ýöne sen ýalan syýasat näme gatnaşyp ýörsüň. Şony legitim näme legal ýagdaýa getirjek bolup edilýär-de. Ony näme üçin edilýänini bilýär. Indi halkyň beýnisinde näme bular çekeleşýär näme edýär diýip ony oýnap ýören näme bar-da. O barada soň gürrüň ederis. O saýlaw düýbünden düýbi esas esasy bolmasa, o taý saýlaw geçirip bolanok. O bular şo saýlawy reklama etdiler, ýagny bäşinji otdeliň nemesi barda wezipesi, ýaňky saýlawy reklama edip şony gatnaşdy bolýa bolanok o şony ýaly neme çykartmakdy. Saýlaw alternatiwaly nemeli Ýok saýlaw hawa ýaňky bolup bilmeýär abi saýlaw nädip bolsun bu halkyň daşynda ölüp ýör a eýesiz bu saýlaw nämä gerek bu kim saýlajak kim kim saýlaýar ýaňky ol neme barda ýaňky serdaryň bu durşundan belli o aty otizm keseli bar a şonuň başlangyjy barda şonda ýa ýeňil görnüşi bar ýeňil görnüşi. Oteizm keseliniň ýeňil görnüşi bar. Kemine o türkmen üçin şo-da kän bolmagy mümkin. Ine şu garynjaň nemesi kellesizem ýaşap ýör diýýärler garynja. Olam ahmal. Owa şu bolmanda-da bolýar diýýärler-de. Olam ahmal owa. Owa buň üçin saýlaw nämä gerek diýýärler. Ýok, oňa ýöne gatnaşmak bir ýaňky mertebäňi peseltmek dälmi? Ýalanyny görüp nähili barýaň bu Ýa Sapar aga bu bolýan zatlar akyl almaz ýöne soňuna geldi-de, guýynyň düýbüne düşdi-de daş. Indi gitjek ýeri ýok o daşy. Şonuň ýaly bu işler ýaňky ýöne orsuň bir nemesi barda bir zat eden wagty şony çüýredip gidýär. Yani şu Orsýetde o okanlaryň köpüsi ýa Orsýedem diýmäýin-de umumy alaly şony post sowetlerde okanlaryň köpüsi eýýäm çüýrük. Hakykada seredip bilenok. Hakykatdan gaty uzakda. Ýa ýeme kemini nädip seretjek sen dogaňda ýa roddomda ýa bu dünýä gelýäň. Hawa. Şo taýda ýalandan başlaýar-da. Ondan dogry zada ynanjak manylaram ýok. Ýöne Sapar aga, ynanjak manylary ýokdy, ýöne bu hristian dünýäsiniň orta garaňkylyk e, asyr diýýär, o garaňkylyk diýmeginiň manysy bar-da. Ýaňky din adamlary diýeli hristian, din adamlarynyň e, ýalanlaryň içinde ýaşap ýördüler-de. Şondan çykyp bilipdir. O ýalanyň içinden hiç çykar ýalam däl ony. Menem okap gördüm. Deňeşdirip görýän-dä. Şondan çykyp bilipdir-de ýöne bu. 21-nji asyrda näme üçin çykyp bolanok şo zatdan? Özlerem ýene-de neme şu jellatlaryna aşyk bular. Şoňa hyzmat etmäni ýa güýje hyzmat edýärler-de. Hawa, neme diýýär, iň bärkisi tualet, tualet gurup berdi diýýär-de. Men-ä Türkmenistanda tualet görmedim. Görmedik-ä biz tualet ýog-a. Ýok, ol ýaňky gurup berdi diýip ol soragyň goýluşy ýalňyşda gurup. O näme üçin döwlet saňa tualet gurup bermeli? Ýok, ors gurup berdi diýýär, ors. Ha. Ors medeniýetli edenmiş-dä. Hä, ol ol nemede indi orsuň gelşinden başlaý diýmek kemine. Ýa Orsuň krepostnoý prawasy 1861-nji ýyl ýatyrylýar-da. Krepostnoý prawa diýmek, ýagny gulçulyk sistemasy diýen ýalak-da, azat daýhan ýok eken-de, biriniň nemesi sen, guly. Neme-de, proletariýa, neme bolýar-da? Ýok, ýaňky krepostnoý neme, ýagny daýhan azat däl eken-de. Biriniň işgäri sen, neme, ömürlik nemesi. Şondan 1861-nji ýylda çykýar. 1881-nji ýylda-da ine Türkmenistanyň Gökdepe urşunyň bolan taryhy-da. Hawa, şol, ýagny şo gullar bize medeniýet öwretmäli gelýär-de. Onuň tersine bir neme bar, ol Türkiýede gaty kän aýdylýar, oň aslyny ýöne bilemok. Orslar ine Erzurumda, Türkiýäniň Erzurumda gaty kän uruşýardy Osmanly bilen. Hawa. Soň şo taýda her öýüň ýanynda bir neme bar diýýär-de, kiçijik külbe bar diýýär, şo külbäniň içinde yzarlaýarlar, seredýärler diýip, şonuň tualetdigini bilmeýän ekenler-ä. Şu birinji şony ýok edip gelen wagtlary tualeti ýykýan ekenler-de. Sebäbi gözegçilik nemesimikä diýip o. Sebäbi öýüň daşynda, uzakrakda-da. E şonuň ýaly bir nemeler gürrüň berýärler. Şol adamlar o tualet getirenmiş. Ya bu neme şu ýa bilimi ors döwrüni aldyň. O şu neme sag bolsun aýtmaly diýip kommentariýa ýazýanlar bar-da. Hawa, men aldym ony şundan çykjak bolup 15-20 ýyl sarp etdim men. Şu orsuň beren nemesini. Biliminden çykjak bolup. Ýa şondan özümi arassalamam üçin. 15-20 ýylym gitdi kemine. Ynanmarsyň. Şu beýnimize guýlan ýaňky şu sawkowy nemelerimiz bar-da. Men ine şony şondan aýrylmak üçin ilki bilen ýa ýeşik bar telewizor. Şu ors programmasyny biziň öýümizde seyretmek gadagan etdik. Ýa gykylyk bilen neme bilen Biziň öýümizde ýa Orsýetiň ýeke programmasam işleýän däldir, işledemzok. Başga dillerde kän serediber. Ýa şu propaganda neme diýen, ol bilim, ylym neme diýenlerini zeleli ýok o zatlar. Ýöne bir propaganda nemesini ýöredýän kanallar bar-da. O da 90-80 prosenti şolar ýaly. Hmm. Şondan çykman, buň içinden çykyp bolanokda seni iň soňy iýýär-de o ýaşşik. Şu oba orsuň düşmandygyna düşünseň, ol çykyp bolýar. Düşmandygyna düşünseň, çykmalydygyny bilýäň iň azyndan. O soňam de, ýaňy deňeşdirip başlaňda görünýär-de ýalandygy. Hmm. Ondan şoň aýdanyny 4-5 istoçnikden diňläp bolýar-da. Başga dillerde, başga döwletler. Bularam ýalan sözleýän ýerleri görünýär-de. Ondan 4-5 sanak bolanda onuň içinde özüňe bir pikir alar ýalak neme dörýär-de. Hawa Sapar aga. Neme, rus dili dünýä dili diýip aýdyşlary ýaly. Antalýa gelýärler, dünýä gelen ýaly ýa-da Ýegipet diýýärmi, Müsüre. O Müsüre baryp köp barýarlardy o taý arzan. Şu orsuň derejesindäki turistik ýerler-de. Gaty Aý şo taýda biz şolaň medeniýetini gaty görýäs neme kemine. Utanç ýöne köp neme. Ýok ýok şo taýda-da pullaryny almak üçin zordan neme edýär gürrüň berýärler. Gaty görümsiz halk diýýär-de. Şu ors halky şu neme gürrüň berýän Sapara gülkünç bolsa-da gürrüň bereýin. Şu şwedski stol diýýäňiz-ä. Ýok. Türkiýede açyk büfe diýýärler oňa. Hmm. Şu hemme zat durýar stoluň üstünde. Näçe gerek bolsa alýaň. Ýa iýjegiňi alýaň, näçe gerek bolsa däl-de. Iýjegiňi alýaň. Gämide diýýär-de. Şu diýýär, orslar diýýär. Hemme zat alyp diýýär, dolduryp şuny ýaly edýär diýýär-de tabagyň üstüne. Onam diýýär, iýmän taşlap oba musura gidýär diýýär. Hemme zat şu zaýalaýarmyş-da, el degýär. Bir däl, iki däl, hemmesi şonuň ýaly diýýär şolaryň, orsuň. Ors milletiniň hemmesi şonuň ýaly diýýär. Neme kemine. Ol ýeke ors däl, o bize-de şu orsdan geçen neme, ne biz 92-nji ýylda ne ministerstwany bize berenlerinde şu kollektiwi gaýnadyp bilemzok. Bir-biri bilen işleşip bilenokdyk. 800 dagy adam bar-da. O kabinet bilen o kabinete dokument ýörejek, geçjek bolsa bir hepde geçýär-de. O bir-biri bilen gürleşmän, onuň ýerini aljak bolýandyr öýdüp, neme edip, hiç kommunikasiýa ýok-da. Indi şo zatlaryň arasyny neme etmek üçin bir özümiz bir giden bir proýekt etdik, 4-5 neme. Şolaryň biri, ýagny her hepdede biriniň doglan güni gabat gelýär-de, altynjy otly güni. Gabat gelmese-de süýşürip, o şoňa ýagny doglan gününi edip olar ýalak, ýagny kömek berýär, neme edýär, ýöne halky bir ýere üýşürýär-de. Neme bardy, muzykalnyý učilişe şoň nemesi Karl Marks ploşadynda şoň kafesi bardy. Öň gurlup doly gutarylman taşlanan şony remont edip berdik däni şo taýda. Hepdede bir sapar neme diýerdik-de. Biriniň doglan güni. Kim bolsa tapawudy ýokdy. Ondan şo birinji meň doglan günümden başladyk-da. 30 sentýabr 92-nji ýa 93-nji ýyl bolmaly. Nä nemäň jemgyýetiň ýokary gatlagy diýilýär-de. Ministerstwada işläp ýören adamlar. Biziň hem nemämiz kän, 7-800 adam bar-da. Indi hemmejesi gelenok welin ýöne bir 100-200 adam gelýär-de o nemelere. Onda şwedski stol etdik birinji nemäni. Hawa. Ýa-ki Paýzygeldi Meredow ministrimiz Sapar diýdi. Dek bu zatlar diýdi, gaty irdir diýdi, bular aý bir zatdan başlamaly. Ondan diýip yrdyk, o şeýdip başladyk. Ol zat kän, hemme zadam bar bolun. 15 minutyň içinde ýaňky nemäni towus göterdiler-de. Adamlar ýöne neme bosup O her ýerden hem myhman bar, ähli bir ilçihanalardan bar, beýleki ministerstwolardan bar, daşary ýurtly firma nemeleri bar. Gatnaşýan neme diýýän myhmanlar, olar hem gyrada durup seredip otyrlar. Ol biziň işgärlerimiziň köpüsi, ýagny ors dilli, ors neme, içinde türkmen hem az däl welin ýöne Näme bolşulary şol, soň ondan öwrenişdirdik şoňa-da. O ikinji sapar ondan biraz gowrak, üçünji sapar neme. O hiç zat neme etmäň, o az ölesiňiz ýok, hemme zat bar, ýöne garaşyp alsaňam bolýar. Şo zatlary şeýdip öwretdik. Kemine. Ol ýeke, ýaňky Orsýetiň orslary däl, biziň hemmämiz şondan alak. Postsowet nemesiniň ýaňky bize öwreden medeniýeti diýeýinmi, nä diýeýin, şolar ýalak neme. Medeniýet diýip bilsek, hawa. Hawa. Soň öwrenişdiler, soň ýöne üstümizden arz edýärdiler, ne bular ne ýaňky Alžiru besitse diýýärdiler de bize. Ýöne kollektiwi bir gaýnap nemeder ýalak, adamlar birek-biregi bilen kommunikasiýa girer ýalak, ynanyşar ýalak ýagdaý döretdik-de. O-da gowy netije-de berdi. Gaty agzybir, güýçli kollektiw boldy-da. Türkmenistanyň şu nähili guramasy bar bolsa ne Gosplan diýip bir edarasy bardyr. O biziň planlaşdyryş nemämiz olaň tozanymyza eýgerenok bular. Ýa Gosstat Goskomstat bar. O biziň statistik nemelerimiz olardan has gowy. Hemme zadyny şondan. Ne kollektiw agzybir edip bir neme konsentrir edip bilseň işläp bilýär-de. Şolaram bir ýyldan soň yzyna seredip, biz öň şeýledik diýip neme edýärler. Ýöne ýuwaş-ýuwaş düzelmeli. Ne şo zatlardan aýrylmak üçin kemine bizem şo sawokda geçen adam 15-20 ýylym gitdi. Ynanmarsyňyz bolýan. Ondan sen şoň içinden çykan adam seretse, şonuň indiki etjek ädimini görüp dursuň-da. Ine şu Putiniň şu etjek hereketlerini ine sen özüň şaýat. 3 aý mundan öň aýdýardyk-da şu şeyini. Hmm. Et. Hawa, hawa. Onu kän gürleşdik, hawa, bunu biz çyzdyk eýýäm, hawa, plan boýunça gidip barýar. Hawa, Orsýet dargaýar bundan soň. Ýa Özbegistan düşündi buň dargajagyna. Hawa, Türkmenistandakylar düşünmez, ýa Türkmenistandakylaryň eden işi akyl almaz-da. Gaty uly jenaýatlar bar, jenaýatlaryň hem hemmesiniň üsti açylyp barýar. Ýaňky 50 müň sany öldürilen diňe türmelerde öldürilen adamlaryň hasabyny berip bilmejekler üçin ýollaram açyp bilmeýärler. Açdyrýarlar ýöne, özleri açyp bilmeýär. Biziň bilen mejbur ýüzlenmeli bolýar. Adamlaryň kemine atlary gerekdir. Biz ýuwaş-ýuwaş atlary çykarýas, ýygnaýas. Ýöne sizem bilýäniňiz bolsa, neme edýäniňiz bolsa, halk bolup, owa. Şol adamlar ýa şu gorky sistemine gatnaşan adamlar bardyr. Olaryň hemmesi kanunyň daşyndaky adamlardyr. Olardan gorkup, ürküp neme edip ýörmeli däldir. Ýagny kanun olar ýaly gurluşyň, guramaň nemesi rugsat berýän däldir olar kanunyň daşyndaky adam. Ýagny bürgüt diýdik-ä. Prezidenti goraýan bolsa türmäň içinde näme iş bar? Diýmek prezidentiň hem habary bar. Elementarny sorag. Prezidentiň hem habary bar diýmek bolýan zatlardan. Ýok, ony şo gorkyny ýörite neme etmeliler. Ol aňyrdan koordinird edýän nemeler bar. Onuň şu ýaňky zaýalanan gyzjagazlar bardyr. Bu gaty gaty elhenç zat bu türkmeniň nemesinde hiç bolup biljek zatlar däl-de. Ýöne bu zatlaryň hemmejesiniň yzarlap günäkärini orta çykarmalydyr. Jezasyny bermelidir. Özem gaty agyrdyr bu türkmeniň namysyny beýdip depeläp ýörer ýaly. Bulara kim neme berýär? Ýeke bu da däl kemine ne dogmadyk talantlar o neme etmedik. Bir halkyň geljegi de jemläp aýdaňda şeýle bolýar. Bir halkyň geljegi ogurlanar. Indi şu wagt şuny nädip dikeltjegini bilýän adamlar bar da 4-5 sany. Ýa 20-30 sany bor köpeltseň. 50-60 bor. Ýetersiz. 5-6 millionlyk halkdan 10-15 müň adam çykmasa bolmaz da. Zatlara düşünýän. Iň bolmanda. Ýok. Hmm. Ondan etjek bolsaň hem etdirmeýärler-de. Jehaletiň nemesem bar. O ýüküm bardyr. Hawa. O şo türkmeniň bir gargynjy bardyr. Bilmeseň, bilenkinem etmeseň diýen gargynç da. Gaty agyr gargynç bolmaly. O Gazagystan parlament sistemasyna geçjek diýýärler diýýär. Gazagystanyňky indi boldy. Gazagystan. Ýok, neme postsowet nemesiniň hemmejesiniň syýasy gurluşy üýtgemelidir. Üýtgemese öňki nemede bular döwrebap ýaşap bilenoklar. Orsuň nemesinden hem çykmalydyr. Orsuň Şondan çykman azat bolup bilenoklar bular. Şoň ýa sputnigi bolup ýa-da ýa welaýaty ýalak bir nemesi bolup Ýöne ýaňky şol post sowetleriň içinde ýaňky Orta Aziýa döwletleri gaty gowy neme ýöretmeli. Bilelikde bir syýasat ýöretmelidir. Ýagny nemeleri ykdysady altyapysy bir bolmalydyr. O meniň nemem. Bu kanun nemelerem biri-birine neme bolar ýalak. Ne Skandinaw döwletleri bardy, 5 sany Skandinaw döwletleri öz aralarynda hemmejesiniň nemesi bardy. Biri-biriniň nemesine ýaňky adaptirowany diýen ýalak. Hawa. Nemeler bar. Şwesiýanyň ýene ýerli hökümetlere degişli aktlaryny neme edýär, ulanýan ekenler öz aralarynda. Hatda şo şu Şwesiýanyň akty şu Türkiýede-de bar-da, şoň şoňa görä şonuň üstünde işläp Türkiýäniň bu ýerli hökümetlerini düzüpdirler-de. Ýaňky 90-njy ýyllardan başlap. Ýalňyşmasam Türkiýede. Hawa, bularyň hem demesi şu 70-nji, 65-nji, 70-nji ýyllardan başlaýar-da. Ýagny ýerli nemeleriniň, ýagny sosial altyapylarynyň düzelmesi. Ýöne biziň sowet nemämiz bilen şu şwed nemesine geçmek aňsat diýýäňiz. Aňsatdyr. Sebäbi şularyň sosial ýapylary bar. Bir edip bermeli mysalyna. Meňzeş ýerleri gaty kän bolýan ýöne adam ýüzli diýeýin-de. Şeýle bolýar-da. Özem ykdysady nemesi hem aşagyna mehanizm bilen goýlan. Şol altyapysyny etmän, oň üstünde döwlet gurup bolanok, demokratiýanam gurup bolanok, hiç zadam gurup bolanok. Ilki döwletiň altyapysy, ýagny döwlet syýasy sistemasy dogry oturdylmalydyr. Ony biri gurmaly. Ony döwlet düşünjesi bolan spesialistler Ýo bu neme bar Sapar a şo taýda ine bir tarapdana Türkmenistanda ine biri edip bermeli diýýär a ýaňky döwletiň nemesi sosial ýaňky Şwesiýadaky ýa-da Skandinaw ýurtlaryňky. Türkmenleriň şol arzuwynam oba meňzeşräk gelýär ýöne beýleki tarapdanam ýöne şonam biri işletmelidä ýaňky. O Huda tarapyndan o döwlet gurlup soň şol näme diýýär baky Bitarap diýen ýaly-da. Döwletiň özlüklerinden habarlary ýok bulaň. Owa sen döwlet bolsaň, ol saňa-da biri edip bermeli bolsa, onda o nähilek bolýar? O bu taýda bir neme bar, ýaňky. Towuk ýumurtadanmy, ýumurtam towukdan çykdy diýen bir neme bar ýa, kelle garyşdyrýan söz. Şoňa gelýär o. O döwlet halk bolýan bolsa, onda halk döwletden garaşsa, bu nähili zat bolýar? Ine, Ukraina şu wagt serediň, adamlar, ine, şolaň watanlaryny goraýşyna serediň. Azatlygyny goraýşlaryna serediň. Biz azat boljak diýip göreşýärler. Sizem azat bolmalysyňyz. Azat bolman hiç zat edip bolýan däldir. O bu düýp nemelerine o ýalan ýatyr da kemine. Onu ýalan üstüne onuň jahilligini goşýarlar. Ol onuň neme, ýagny ahlak neme ortadan ýok bolup gidýär-de. 30 ýyl edip bilen zatlar. Bunu pul bilen hem aňsat dikeldip bolýan däldir. Puluň näçe bolany bilen. Ne Orsýetiň nefti, gazy akyp ýatyr. Yani bolýan zat ýokdur. Hawa, 1%, 2%, 5% adamlar baý bolup bilýändir. Sebäbi ýerden çykýan zat kände. Yani ullakan üýtgeşik zat öndürip ýören däldirler. Näme Pribaltikada hiç zat çykanok kemini. Ýer asty baýlyk bar diýip nemeder ýalak zatlar ýok-da. Ýoly ýok, ýoly ýok. Ýok, Pribaltikada hemme zat bar. Ýok, owa, neme orsuň diýýän. Hemme şo şonda-da çykýar-da şo zatlar bar-a. Artykmaçam bar. Demir memri şoňa meňzeş zatlaram bolmaly ýaly. Kän kän ýer ýerden çykýan nemeleri gaty kän. Orsuň hawa ýöne Ylmam bar. Ol ylmam ýok diýer ýalak däl. Atom bombany eme edip kosmosa uçup ýören nemäni akyl edip ýören neme. Hmm. Ýöne başga bir nemeler bar-da. Ýa dünýäni biz ýöretmeli diýen ýalak bir ambisiýalary bar. Ýa imperski nemeleri. O şu Ýewropany ýaman diýýärler. Amerika erbetmişin, bular nämemişin. Ýo ol e, Çagalara şo taýda okýar, pullar şo taýda, jaýlar şo taýda. Erbet bolsa taý näme işiň bar? O puluňy öz ýurduňda saklasaň bolmaýar. Saklap bilýän bolsaň sakla. Hmm. Türkmenden kim şonda alak? Türkmeniň käbir Hudaý saklasyn. Hmm. Yo hemme ýokary tehnologiýa şo taýdan gelýär ha. Ýa-ni uçuryp ýören raketalaryň hem çipleri Ýewropadan ha. Amerikadan. Orsuň. Ýöne bizem kemin biraz beýnimizi işletmäli, öwrenmeli, akyl bilen em etmeli. Bu ilki bilen bir ýa problemaň nämedigine düşünseň, bunu çözüp bolýar-da. Onuň üçin hem geçeniň bilen, taryhyň bilen ýüzleşmeli ýa. Ajam bolsa, gaty ajy zatlarymyz gaty kän, ýa aýdaňda-da şu gypjynyp gypjynyp aýdýan-da, ýa şu mekdeplerde. Hawa, ýurdy baryp düzetjek adamlar hawa häzirden Hawa, neme diýmeli, geçdigi bolsun diýibermeli. Ine, şolaň köpüsiniň nemesinde şu milisiýa diýdi. Hawa, men altynjy otdel, men bäşinji otdel, men näçinji otdel diýip ýöne şu şolar. Ine, şo zatlary edýän adamlar şolar. Hany bunuň hany KGB-si bar, prokuraturasy bar. Hawa. Näme gözel gözegçiligi diýip olar ýaly gözegçilik bar. Ýokary gözegçilik, aşagy gözegçilik. Nämäni gözegçiligini edýär bular? Türkmenistanda şolar ýaly bir suwçy bolanda çepe bolýar-da. 10 ýyllap gürrüň edilýär-de. Hmm. Bir mekdepden ne 9-njy, 10-njy klasdaky gyz bir göwreli bolup çyksa zat etse. Hmm. Fuat hemme ýerde diýer. Hemme ýerde. Olaryň köpüsiniň enesi atasy ne daşynda. O bir döwüm çörek pul diýip neme edip ýörler-de. Oňa çagalaram näme bolany belli däl. Ýok. Sapar aga bu neme gaty giňiş. O haýsy ýerinden girip haýsy nämäni düşündirjegiňi bilmeýän. Bu gutaryp bolmaýar-da ony ömrüň soňuna çenli. Türkmeniň düşen ýagdaýy sebäpli. Ýok, bu ýöne ýaňky edilmeli zatlary neme düşünmeli. Biz ilki bilen ýaňky döwletiň düýbüni tutmaly. Düýbi tutulmadyk döwlet. Düýbüni tutmaly, o düşmany tanamaly. Ondan soň maksat goýmaly. Orta. Onda Sapar aga jemläbereli şu taýda bir ýarym sagat boldy. Kemine. Bir agyr temadan neme etdiň, taýynlygam görmedik. Ýo ýo, düşnükli Sapar aga. Temalar agyrdyr ýöne. Ildeşlerimiz oba nä derejede düşünýär, alýar. A bize akyllylary gerek häzir hemmesini üýşüribem ýöremzok barybir. Sapar aga şonuň üçin agyr temalardan girýäs. Bize san gerek däl. San möhüm däl şu wagt birinji ädim sanda däl-de. Hiç wagtam möhüm däldir. San bilgidir esasy. Etjek işiňi bilmän eden işiň işe meňzemez kemine. Şo biz şonuň üçin işimiz ilerleýärdi. Ýogsam Sapar aga san jemlemeli bolsa san jemlemäne-de gaty aklymyz bar ýetýär. Ýöne neme kemine döwlet edaralary diýip atlar bar-da. Ministr diýip nemeleri bar, ministerstwo diýip atlar bar, prezidentiň apparaty diýip atlar bar. Ýöne at-da boş. Ýöne şolaň içinde-de döwleti gurmalydygyny düşünýän adam çykanok-da. Iň bolmanda men prezident boljak diýip adaý bolup ýören adamlar bar-da. Şolarda düşünje, şu düşünje bolmaly-da. Ýagny döwleti ilki bilen gurmaly. Şony gurman saýlaw geçirip bolmaýanyna. Ýok, konstitusion gurluşyň ýokdugyna. O, o düýbünden ýok. O sen düýbi gurulmadyk nemäň hiç zadam ýok. Belki o döwletiň ýokdugyny o bilip bilmeýändir, ýöne konstitusion gurluşyň ýokdugyny. Bilmeli-de, ýa ikisem bir zat ýöne adyny ýene iki dür iki dürli edibem goýup bolýar-da munuň. Hawa, şony bozupdyr diýseňem şoň badygyny kabul edýäň-dä. Hawa, bozupdyr diýseňem konstitusiýa işlänok diýseňem bu döwlet bar bolýar. Ýok, şo zatlar ne konstitusiýa bar, ne konstitusion gurluş bar. Ikisem başga-başga zatdyr bularyň. Konstitusion gurluşyň ýoklugy diýmek döwletiň ýoklugy diýmek. Konstitusion gurluş ýok bolsa, ýaňky konstitusiýa işlänogam diýip bileňokda. Ol bir mafiozny struktura. Bunam ýaňky Orsýetde şo banditski nemeler paýlaşan. Onuň haýsy burun kurir edýänem neme däl, olar hakyny alýarlar-da. Halk bilen işleri ýok. Hawa, ýöne ine bize-de gyzykly däl mundan soň. Hawa, jezalandyrma nemesine geçiljegi üçin. Ýönekeý bir logika-da. Ine bir mafiýa edenini edip hawa, öldürenini öldürip ýören bir mafiýany ele geçirseň, tutsaň şony, nähili jeza berersiň? Ýönekeý bir sorag-da ine köpçülige. Türkmenistanyň içinde ýaňky türmelerde işläp ýören, milisiýa bolup ýören, KGB bolup ýören adamlar. Ine biz adatdan daşary ýagdaý barada bir neme geçirýäs-de, indi dowam etmeli bolar. Şonda ýaňky milisiýa ýa-da nemede işlänler, prokuraturada işlänler, ýene bir zatda işlänler biz bularyň her birini ine suda çekmeli-de bir kazyýetiň öňüne çykarmaly. Ýöne biz şony çykarmanka ýaňky adamlar jezalandyrjagyny bilýäs-de, biz şoň öňüne nädip geçmeli? Bize ýetirmeýärlerem-dä. Şu zatlara ine şolaryň kellesi ýetişýärmikä? Ha, ine e, Gazagystanyň halky birden aýaga galdy. Ýaňky aýaga galdy ýöne nemäniň 21-nji asyrda o birinji gezek şonuň ýaly güýçli depginde aýaga galyşlyk boldy-da. Hiç aýaga galmaly däl ýer ýaly. Türkmenistanyň içinde nähili aýaga galjaklary belli däl. Bu zatlary pikirlenmeli bular. Ha, pikirlenmese-de o kelle gidýär barybir. Onuň üçin häzirden o düzelip başlasa özlerine peýda bolar. Bize-de köp iş çykarmazlar. Köp iş çyksa halamzok bize. Bunu näme başga biri üçin edýändirin öýtmäň, diňe öz çagalaryňyzyň geljegi üçin, diňe şolaryň geljegi üçin edilýändir. Hmm. Şolaryň geljekde nähilek ýaşajakdygyny bir göz öňüňize getirip görüň. Öz nemäňizden ugur alyp bu zatlara düşünip bolýar-da. Siziň gören zadyňyz nähilek? Ol siziň çagalaryňyz ondan erbedini görmeli. Bu ýa düzeliş tarapa gidenok, erbet tarapa gidýär. Hatda şu ýaňky Berdimuhamedowyň maşgalalarynyň hem çagalary bar, olaryň çagasy şuwasy bar. Şolaryň geljeklerini, nähilek boljaklaryny şular düşünip bilýärlermi? Ýok, düşünse şu işleri etmez-dä. Zadam ortadan galypdyr keminem. Men ona oňa da bir Ýok, ol nemede-de gördük, ine Ukrainada ogluň ölüpdir diýýär. Jesedi bar al diýýä, gyzyklananok, ogluň oba ýesir düşdi diýýä. Hiç bir neme ýok, bir enäniň berýän bir nemesi bolar-a. Dogry dälmi? Garşylygy, hawa. Nemesi, reaksiýasy diýeli-de. Bularda ýok ekeni. Hakyky ýaňky ork diýýärler Sapar aga, ork diýen sözi geçen aýtdym-a. Ork ine bir kino barda ýaňky Lord of Rings diýýärde, ýagny Wlastilin koles diýýär ýa-da türkçede Ýüzükleriň efendisi diýýär, aýdyp bereýin gaty meşhur. Şo taýda ork diýýär, ýaňky zulum tarapynyň, garaňkylyk tarapyň esgerleri ne ork diýýär-de ýaňky. Ne orklara Duýgy ýok, maşgala duýgusy ýok, gelejek gaýgysy ýok, iýýär, içýär, öldürýär. Ork. Orslara şu wagt ork diýýärler. Ork diýýärler, owa, orslar ork. Hakykyny iň dogry at goýupdyrlar-da, ork. Bularda Duýgy ýok. Ýaňky aglamadyr, söýmeme näme aklyňyza gelip biljek duýgularyň hemmejesini sanaň o ýok. Maşgala ýok. Gelejek gaýgysy ýok. Ertir ölerin ýa şu gün ölerin o gaýgysam ýok. Iň howply zat-da şu. Haýwançada-da ýokdy şu. Haýwanyňam bir nemesi bar. Programlanypdyr ýa bir şuny ölmejek bolup ýaşap neme edýär-de. A bularda o zadam ýok. O neme ukrainler ýesir düşen orslary ejeleri bilen gürleşdirýärler-de, aýallary bilen. Hawa. Şolaryň reaksiýalaryny gör, eşit, neme seredip gördüňmi men? Hawa, men şondan gürrüň berýän men. Hiç reaksiýa ýok. Ýaňky Öz ejesi bilen gürleşende-de ýaňky mat bilen gürleşýär-de. Hawa sögünçli sözler. Ýaňky medeniýet ýok-da, medeniýetsiz halk neme iňlisler bardy. O rus diýseň, şony ýa ýüzüne, şony ýa çytýar-da, doňuz diýýär-de ol. O halk doňuz diýýär. Göni aýdýar. Şuny ýaly bir halanok-da şu ors milletini ýaňky iňlisler. Medeniýetiň iň ýok ýeri diýýär-de. Biz aşyk bolup ýörüs. Türkmenlerem ors ors diýýär. Ýok. Doňuz diýýär, doňuz. Ine aç-açan doňuz diýýär. Ors deňdir doňuz. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Gün geçdikçe-de o ýigrençleşýär bular. Şonuň ýaly e, Sapar aga jemläli ýogsa orsa orsa gaty gaharymyz geldi bu. Saglykda görşeliň. Bolýar. Bunu mesaýy gürrüňräk boldy. Kemine bagyşlarsyňyz. Ýok zyýany ýok Sapar aga. Sag boluň.